84-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Musulman doganlarym bir göreýin gelen zat barmy, gelen zada jogap bereli. Ýazgylardan hiç zat ýok. Tarapdan Agay Ramazany izledi. Selam aleyküm ussat. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Tamam atıyorsun. Gowy ussat. Arman lagwatda. Gowy ha. Gaýnym bir alhamdulillah gowy dämi ussat. Bagyşlar bu näçe wagtdyr gelip bilmän otyr. Ha, Eýdiňe kabul bolsun. Amin. Ömrü kabul. Tamam sallamam ben. Amin. Kızım. Bize sağ maşallah gowy. Can Müslüman Men öňçe Taňryýa kan diýjek, öňçe Taňryýa kan diýjekdim şo näme hüjre märif eden ýeriňe Keraladan oňa Taňryýa kan diýjek boldum. Salam. Bir de ahundaý şu heleý azan çekmäne bolýamy? Ýok dogry däl. Muny näme etmeli bolýar heleý azan çek bilmeýän. Ha, näme bolýar? Jan. Azan çekýän, heleý azan çekýän. Göze men işlän ýerim öňçe aýdandyr, men işlän ýerim men Teýranda Gärmisar diýen ýer hemmesi welaýat. Türkmen diýen jemaýat, sunni diýen jemaýat ýok bu taýda. Bunu ogluny namaz okajak bolýar, şiýäň namazyny namaz okaýar. Şiýäň azanyny çekýän şol okaýar. Men diýdim, kabul däl bolmaly diýdim. Men-de bilmeýän ýa diýdim. Sesim gelmeýärmi ussat? Sesiň gat bol, birleşsin. Ýamaşadan aýt. Ben işläp duran ýerim hemmesi diýen welaýat şiýe diýen. Hop. Bu azan çekme, nime çagalar namaz okaýanda şu şiýäniň namazy bilen azan okaýardy. Mesela şu azan çekilende şol namazyny okaýardy. Hop. Indi şony näme etmeli bolýar? Şoň bir ýoly barmy, näme etmeli? Türkmen-ä ýok taýda, sunni diýen zat ýok taýda. Sen näçe nefersiň şo taýda? Men bir çöýmüş taýda. Bir çöý bolsa mana. Men iki nefer, er heleý. Boldy. O-da özüň ýuwaşjadan azan çekersiň. Öňçe sünnetiňi okaýarsyň. Soram-da bar, tekbir aýdarsyň, parzyňy okaýarsyň. Başarsaň, aýalyň bilen jamaat oky. Aýalyň yzynda dursun. Azan çek, sünnet okyň. Tekbir aýdyň, ymam bolup bilýän bolsaň, ymam bol, başarmaýan-da bolsaň, her haýsy jüdägäne şo suratyny banahy, namazyňy oky. Zenanaňa azan-da gerekýä, tekbir-de gerekýä. Erkek adamdan eke bir ýerlerde mukym bolup gezip ýa Teheran her ýer bolsun, hetmin biz öz ählisini azamyzy çekmeli ýuwaşjaşdan, tekbirini aýtmaly şo dogry. Ahun naýym bu dogry diýen men diýen ýerim men özüm-ä ýok öýde men ertir saat ýedide gitýän gije on bir on ikide özüm öýe gelýän gije. Hop, bolmasaň sen aýalyňa azan ýok hiç zat aýalyňa azan ýok hiç zat ýok namazyny okydyn. Ýöne sen öz gezip beren ýerinde azan namaz okyjak bolsaň ýuwaşjadan azan çekgin ýogsa sünnetiňi okygyn tekbir aýtgyn ondan barahyn parzyňy okygyn. Aýala gerek däl, muşkil ýok däl, aýala gerekmi? Aýala gerek däl. Boldy tamam ýok. Bet düýnde bir bäs boldy, bu diýe sunnile diýe beşiň agzyna girýär diýe, içine girmeýär diýe şeýle bir gürrüň boldy. 7 ferga bular näce 17 ferga, 12 ferga diýämi, 72 ferga diýämi, näme bu gürrüň? Ussa şuny bir biljekdim men. Aýdar goýar özi, hem geler geçer kime jogap berjek bolup durma. Ýa meselem diýmesem biz otypdyk o nämede sunnile beýişiň agzyna gitýä aňyryk gitmeýä näme üçin sunnile 72 barga diýdim menä bilemok menä dogrusy badamy şu ýaşyma gelip hemmesi garyp şäherlerde welaýatlaryň içinde türkmeniň içinde ulalamak hemmesi welaýatlaryň içinde kiçjikligimden welaýatlaryň içinde men özüm. Hawa her bir agzy boşa jogap berjek bolup durma bolýa. Boldy taňry ýalkasyn. Boldy inşallah boldy. Allah ýaraň bolsun. Bolýa boldy taňry ýalkasyn eliň alman ahunday. Allah kabul etsin. Selamun aleyküm. Kutah kerden riş diýipdirler we de men şuny düýn kiçeltdim. Şu gapdaldan bir tutum bolmaly şu. Bu gapdaldan bir tutum, etekden bir tutum. Şundan etek gysgaltmaklyk sünnet-i muakkede der hukmy wajyp. Oňa näme diýmeli hukmuna? Hukmuna haram diýmeli gardaş. Sakgal eger ulalýan bolsa, bir tutumdan etek gysgaltmaklyk aslen dogry däl. Şo suratynda. Baýat ki bir tutum bolmaly. Kitabyň kümmetde, kitap kümmetde tapylman duran akaba. Kitap kümmetde tapylar, soram Telegramdan ýa WhatsAppdan barahym maňa peýam beriň. Inşallah men şuna şu telefon bereýin. Onu baryp alarsyň inşallah. Bu tada da ýenki bir tekrarly sorag bi. Bir adam bolýar, am adam bolýar. Am adam toba etse, am adamyň tobasy bir günä bitdir, özben Hudaýyň arasynda. Buna Hudaý tarap ýalbarmaly. Hakkun nas bolsa milletiň manahym hakyny ödemeli. Ama biriniň hakyny ýypdyr, biriniň gyýbatyny edipdir, birine töhmet urupdyr. Olardan rezaýet almaly. Baryp men seň gyýbatyňy etdim, töhmet urdum, razy bol diýip aýtmaly däl. Adamçylykda beýle şeýle gürrüň bolaýýar. Öz hakyňy maaf edewer diýip, şu iki zada toba etmeklik gerek. Öz bilen Hudaýyň arasyndaky Hudaý saňa ýalbarar, namazyňy geçen bolsa kazasyny alar, arazyňy geçen bolsa kazasyny alar, üşür zekadyny bermedik bolsa bulary hemme ýerine ýetirer, tobasyny eder. Emma hakgonnas bolsa başga kim milletiň hakyny ýa gaýdan adam, olar razy etmez. Emma alym bolsa, ahun bolsa, bäri surat, mubelligi din bolsa, millete fetwa berip duraka we her nehwi, o fakat barahym ýöne ertir gün toba etjek bolsa, ýalňyş tobalaryny millete elam etmeli. Eden ýalňyşlaryny eslah etmeli. Ýöne toba diýen bilen ol adamlaňky bolmaýar musulman. Dat men ýaň bir tarap vurdum ben näme gelilmedi. Oraydı. Üç neferi vurduk biri gelilmedi. Kerim Merdahun rahmetullahi aleyh öz nowunda murda maqbul murda kabul adam. Akyda taýdan zaten ehli mezhebe paýbend adam. Biziň akydamyz umumy suratynda elhamdülillah bir. Tada bir sorag sorapdyrlar. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ene-atasy musulmanmy ýa musulman dälmi? Muň hakynda iki now rowaýat geligli. Bäzi rowaýatlarda geligli ki, Allah tebarek we taala şolary direldipdir, iman getiripdirler, ýa maşana ölüpdirler diýip. Başgaky hadyslarda-da bar ki, Pygamber aleyhissalam özi şu torsuna barahym gabyrlarynyň bar zyýaratyna baranda, şonda gabryň zyýaratyna baranda Pygamber aleyhissalam baryp aglady diýýär. Muny ýa Resulallah näme agladyň diýlende, onda gabryny ýa atasy ýa enesi zyýarat etmeklige ijaza berildi, ýöne şu istigfar etjek boldum, ijaza berilmedi. Näme ijaza üçin imansyz diýen gürrüň bar-da. Onsoň şu taýda iki now ahadys bar. Onsoň ähli sünnet wal jemaat boýunça bäzin ony ileri çekýän bar, bäzin muny ileri çekýän bar. Ýöne lupby kelam şi, şuň hakynda Resulullah aleyhisselamyň edebi derekli, ehtiramy derekli, sylag-hormaty derekli şu mowzuda biz küle keplemeli däl. Bilmeýäs agadan haýygatanyň nämeligini diýip şoň hakynda keplemeklik hiç bir dogry däl ýagny. Şol bir Resulullah aleyhisselam hakynda bir ulakam bir biedebi ki bu onuň enesiniň hakynda bir keplemekligimiz bir hokmy şer'i däl bir de. Şonuň üçin bileň bilen bilmäniň bilen bize sogap günä bar diýen gürrüň ýok. Oňa taýdan oň hakynda şeýle gaýym diýbi çekmeli oň hakynda keplemeli däl musulman. Edebi ehtiramy saklamaklyk gaty. Oo, pälwan boldy. Selim pälwan heni gyzlar galan guruna galdy. Gyzlar galan azap diýelim ba. Subhanallah. Jazakumullah Allah kuwwat bersin size. Kime kitap gerek bolsa soran men hasyma telegrama ýa whatsappa peýam berasyn bolýamy? Hazreti Isa aleyhisselamyň hakynda. Hazreti Mehdiň hakynda. Men owal beren gürrüňim bar. Inşallah şolary story edip goýaryn inşallah. Bolýamy? Allah nesip etse. Ýadaňrak adamlar guraýdy gelip diýerler. Abdurrahman Gadyr ogly. Guraýdy. Aýaklara çökýär. Teşekkür çökýär. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam. Sagmy otyrsyň? Alhamdulillah. Siz saýat saglykmy? Alhamdulillah. Gowmy özüňiz? Alhamdulillah. Müfti sahib bir sowalym bar. Hawa. Meniň atam bar. Jan. Bir el, bir aýagy işlän ýok, biles. Soň şu halatda şonuň Ýamaşadan aýt, ýamaşadan aýt. Atamyň bir el, bir aýagy ysan ýok, biles. Hawa. Eee, siýdigem duran ýok, çaýjagazy. Her zamatdan gelip durýar. Soň şonuň şol istinja adam edip bilen ýok, özem wezni agyr adam-da, wezni agyr adam bolansoň, istinja etmesem müşgil bolýar. Soň halatda täret edişligi nähilek, namaz okuşlygy nähilek, şony soraýyn diýdim. Awwelde şoňa barahym eneňdir, ataňdyr, özüň awala oň egin-başyny zadyny çalşyrjak bolup durmaň, pytany peşew degdi, pytana palan degdi diýip. Ýaň puşekle bar-a puşekle, ulakam puşekle bolýar erkek adamlaňky. Şo puşeklerden geýdirip-de bar-a hem ony şol hapa bolan wagtynda aýramaly. Ýagny her namaza bar-a jüdägäni egin-başyny çykarjak bolup, puşegini aýyrjak bolup, bir zat etjek bolup oda gaýyp durmaly. Şonda o zor gelip durýar, ol mäzur adam hökmünde bolýar. Eme näme etmeli ýani şu üsti islenmäkä, beter bir ynjytma ýagdaýa barmaka, Hamana iki günden, bir günden bir zat öwez etmeli ki, yz koky bolmasyn, hem içerdäkile ezýet bolmasyn, hem özi ezýet bolmasyn. Ondan soňram dährete gezek galanda, ol bir mukdar iki ýuwup başarýan bolsa, özi ýuwsun, ýuwup bilmeýän siz kömekleşiň, şu oturanjy ýerinde bar ahim inşallah taala namazyny okydy. Gybla garşy bakdyryň özüni, gybla oturyp başarýarmy, oturyp başarýarmy? Oturyp başarýar owa. Oturyp başarýan bolsa aýagyny gybla garşy näketsin, ýüzüni ýa şu suratynda oturan ýerinde bar ahim öz namazyny okysyn inşallah. Istinjasy näme bolarka? Istinjasyna gaýgysyz bol. Hiç muşkil ýok. O gelip dursun, ola işiň bolmaz. Her wagt namaza bir dähret kyldyryň. Ertire bir dähret, öýlän, agşam. Bes oglum, peşew dähret gelip du, gelmän du, o bilen işiňiz bolmasyn asyl. Her wagt namaza bir dähret kylsa bolýar. Bir dähret. Ol teýemmum bile bolmaýar-da. Ýok, ýok, teýemmum bolmaz. Şon bir ýagdaý bar-da. Ýüzüni ýuwmana, zadyny ýuwmana bir el işleýär diýýäň-de. Galanlaryny siz kömekleşiň inşallah taala. Şo hörmetden dähret kyldyr. Tamam inşallah bolar. Şony soraýyn etdim. Assalamu alaykum we rahmetullah. Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hani ben Türkiye'de gitmeli oldu olmasa. Afgani Müslüman doganlarymyz bilen. Salam aleyk. Waleýkim salam. Sen olan gowmy? Salam. Salam aleýkum. Salam atýorsyň. Salam. Salam aleýkum. Pälwan sesim barýarmy? Salam. Sesim barýarmy? Sesim barýarmy? Ussat näzime? Gawuş alhamdulillah. Gawmer han. Ses barýarmy? Ses gelýär, o ses gelýär, kepla. Ses barýarmy ses? Gelýär kardeş, gelýär. Milleti gyrdyň. Kepla. Size sagda mejlis etjek bu gyýyşyň. Näme içiňe düşdümi? Belki valla şeýle bolsun. Käni desi edýär. Näde kemen dere ýatdy. Çer endakdy birun ussat diýipdi. Kim için oklamaz aga şeýle. Hop, ta da bu gürrüň etjek elle. Wada dikkat ediň wada üşür zekaty eneňe, ataňa, kakaňa, ejeňe, babaňa, mamaňa bolmaýar. Näme usul bar adamda? Adamda bir äsl bar, bir ferg bar. Ferg diýýäni menden önüme sen, senden önüme sen. Men gyzyma berip başarmaýan, menden ön. Oglumy başarmaýan. Oglumyň ogly agtygym, gyz agtygym bilýäňmi? Şulara berip başarmaýan. Meň äslim bar, enem bar, atam bar. Kakam bar, ejem bar, babam bar, mamam bar. Şolardan biz önüpdiris-de. Olarda berip bolmaýar, menden önmeseler-de, orada men berip başarmaýan, bilýäňmi? Doganyňa berseň, hor bolsa, aýal doganyň berseň, şolar hor bolsa, onda hiç bir irady ýok, belki beter gawrak. Hop, başga näme sorag? Bu tada musulman dogan biri sorapdyr, Käbäň daşyna ýedi aýlanylýar diýipdir. Şoň illeti näme diýipdir. O-da bir illet bolýar hökümlerde, bir hikmet bolýar-da. Illet diýip barahym Hudaý bilen pygamberiň hökmünden diýilýär. Hikmet diýip näme diýip şonda näme haýyr bar şonda? Şony aýdylýar. Aman mysal görede, sen şo çarra barýaň, çarra baraňda durýaň. Näme durýaň? Çünki patyşa hökmetmişler durmaly diýip. Hikmet näme tesadüf bolmasyn diýdi. Indi bir adam çarra barýar, hal otjak. Geçjek diýse ýene dogurdy. Näme diýip? Şon patyşa hökmedipdir. Elbetde ki biz çarra çyra kyrmyzy durýas, patyşaň hökmi. Hikmeti näme? Hikmeti tesadüf bolmasyn. Otam Käbäde şu suratynda. Käbäde biz şu wagt barşyda ýedi aýlanýas. Illet näme? Allatagalaň aýdany. Pygamberimiziň aýdany. Wel-ýettewwefu bil-beýtil atik diýýär Hudaý Taala Kuranda. Şu gadymy öýe tawaf ediň diýipdir. Ýedi sefer tawaf ediň pygamber aýdypdyr. Bu adamyň hakynda akyl ýördülmeýär. Hudaý şeýdipdi illet şu. Hikmetiniň hakynda-da bu da aýdylýar ýöne. Ki Bibi Hajara şu biziň enemiz Şol ýaňky iki wagty Hezret Ybraýym Aleyhisselam şol bir gaýtdy Hezret Ismail bilen, otam şo taýda gaty bir ýaman ýagdaýa düşende, şonda bar Ku Safa, Merwa şeýle ýedi tarap gidip gelipdir. Şu Ku Safam şunda gidip gelmeklik bar höküm bolşy ýalak, oňa-da şo porum şondan alnypdyr diýip bulada şuňa meňzeş bir zatlar aýdylýar. Oň aňyrsyny hakykaty näme men hem bilemok. Şoňa şony aýdylýar. Wallahu alem. Jazakumullah. Tada Ebul A'la Mawdudiden sorapdyrlar. Ebul A'la Mawdudi diýenleri destbe galam adam. Ýani beter galem rawan, beter tefhimi güýçli, beter bir newisende adam. Ýöne gynansak-da ähli sünnet wel jemaatdan däl ýöne. Şi Hindistanyň şo wakalarda hulasat munuň adyna Jemaati Islami diýendirler. Ol gynansak-da bara ussatsyz okaýan adam. Iki adam gumrah bolýar diýýär. Iki adam gumrah bolýar. Biri beter tömmel ussatly. Zat başaranak diýýär-de. Biri beter zerem ussatsyz diýýär. Şu iki adam gumrah bolýar diýýär. Onuň şu taýdan barahym ol Ebul Ala Mawdudyň kitabyny her bir adamyň okymaklygy dogry däl. Meger ki sen owal öz ähli sünnetiňi kamil pugta bolmasaň, oň kitaplaryny okymak dogry däl. Subhanallah. Sadada bir Kerim işan pälwanlar bar o biziň henizde. On pejama endahti birun diýipdir. Men şu wagta çenli bir adamy şu türkmenlerden bela edemak dogrusy. Şamana gel sögüpdir, bir zat beýdipdir, şeýdipdir. Bela edenim ýadymda ýok. Bu teleke teleke ýagdaýlar bolsa, ol aýra gürrüň ýani. Teleke filmler ýa zatlar bolýar. Aý pak delle gelsin, gowy soraglar sorýan. Assalamu aleykum. Salam aleykum Ahun ede. Aşaçan gawmy? Ahun ede salam aleykum gawmy halyň? Elhamdülillah. Sagamatyn mı? Gowy elhamdülillah. Ahun ede özüň gowmy? Sag ol. Ramazan. Ahun ede bagyşla ýaňy aýtdyň kaka, däde, eje düşür dekatdan düşmeýär diýdiňiz-a? Hawa. Onuň gaýynene, gaýynata näme bu-da şamyl bolýamy? Wede eger sen öz zenanaň sen bolsa ýa bolýadan sen zenanaňky bolsa bolmaýar. Şol zenanaň nämesi bolýar? O nänesi bolýar, dädesi bolýar. Şeýle dämi? Emma sen öz malyň bolsa, gaýnyňa gaýynataň hor bolsa, onda beter gabat ýarsyn bermek. Boldy ahun. Ahun hadi ýene-de bir fakat bir nezer berjek elbetde. Şol mydam türkmenleň arasynda şu göklük muşkil saz da gyşynda. Hawa. Göklük mydam bugdaý arpa muşkil saz. Şu wagtdan şu aljak berjek ben eşden gürrüňim bugdaý gyýmaty gaty galjak gürrüňi bar indiki ýyla. Şu ýyl. 11500 tümen etdi, indi 20 tümene agzaýarlar şu wagtdan soňram bir muga Paş ýöne şu türkmen doganlarymyz bir mudar şoň pikirine bolsun, soňram aljak, berjek-de bolsa, gyýmaty bir muga gaty galasa, 20 tümen da bolasa, şony bir habardar bolsunlar. Bolar bolar. Salamat. Aljak adam-da, berjek adam şony şu wagtdan pikirini etsin ahun näde. Bolar inşallah bolar. Salamat bol. Ahun näde Allah jezaýy haýyr bersin. Taňry ýalkasyn. Bolýa Masatjan bolýa. Jazakumullah. Bolýa assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Wa aleýkum assalam wa rahmetullah. Selamun aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Ahundan Tamam atıyorsun mu? O da soracaktım. Can soraga bir bark kat bol aydy ber. Yok, diyen yok. De. Takdir. Can. Takdir. Takdirden bir keplep bersen ma. Takdiriň külli jogaby birçe jümlede Takdir elmi hudas, hukmy huda nist. Indi şuny düşündirjek bolsam bana hem bir oturyp gara çaý içmek bolýar. Hem töli bolmaýar. Eşitýäňmi? Men takdyryň hakynda inşallah bir däne puşa goýaryn, bir däne puşa. Şoň içinde ýok diýende bir 15 bölekde gürrüň bardyr. Üçüsde bar Sure-i Welleýlide ýagşaň häkisidir. Ikisi Sure-i Ýusubyň muhtelef gürrüňi bardyr. Şo puşany gulak asaga bolýarmy inşallah? Ýok, hulasaja şumat aýtyp bilmeýäňmi? Ol hulasa gürrüň däl-de. Türkmenleň bir aýtýan kepi bar, o-da Kep kefi getirer, tokmak adam ýatyrar diýipdir. Sen bir kep aýtsaň, yzyndan ýene bir kep gelýär, ýene bir kep gelýär. Onuň bu uzak gürrüň-da. Sen şu puşaňa gulak assaň, inşallah gürrüň saňa kamyl açyklanar inşallah. Bolýarmy? Şonuň yzyndan yzyndan gürrüň döreýär-de, bilýäňmi? Ýöne sadaja gürrüň o-da, sadaja gürrüň o-da şi, Takdire to der saýe tedbire tost. Men Hudaýtagala etişime görä etýär. Allah tebarek we taala ylmy bilen ezelide bendeleň näme etjekdigini bilýär. Ýöne bilmekligi ejbar däl. Şonda näme diýip, Hudaýtagalaň ylmy bar, her bende, her bir bende dogry jennete gitmeklige şoňa istedat goýupdyr, lyýagat goýupdyr. Meger däli bolsa, defek bolsa bilansa, bilýäňmi? Her bir bendä Hudaý Taala istedat beripdir. Şu istedadyny bilen mä Hudaý Taala şol bizi bilen muamalasy näme? Takdiri to, dersaýy tedbiri to. Allah Taala men etişime görä men bilen muamala etýär. Sadaja gürrüň şu. Ýene bir dostumyň bir soragy barda, şuma şonda beter gir edip oty. Jan, aýda. Bir aýlaý. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Hany olan goňşular. Näde goňmalyň ýaşym? Bir sizi dogry bolar. Samatyňmy? Ahun näde bir ýerde ýer bar. Jan. Ahun näde bir ýerde ýer aljak bolýan. Hawa. Oňa muny döwlet eýe gylypdyr, alypdyr indi. Gasby bolupdyr. Hop. Indi şony baryp jaý salyp ýaşamak gowumy, gowy dälmi, dogry dälmi? Sen özde ötgini öwünçe özüňe bas. Ýetse ýok. Et ötgini öwünçe özüňe bas. Ötmese kesekä bas diýýär. Biri seň Biz dädeň. arynyň gürrüňini bilemzok-da, muny. Bilmeseň-de töwrenden barma. Bilmeseň-de töwrenden barma. Sen bilmeseň Ýok, Hudaý barmak bilýär. diýýär, her kim bir sorum aýtýar. Ýok, dogry däl. Biri öň bergisi barmyş diýýär, biri puluny beripdir diýýär. Biri döwlet Wele- müdiri alypdyr diýýär. Sen wagty puluň bar, malyň bar, şu gadar malyň bar ki ýerde aljak bolýaň. Pygamberimiz halal-da belli zat, haram-da belli zat, ortada meňzeş zatlar bar, gaçyň diýipdir. Sen nädip halaljak malyň şöpeli mala berjek ahy. Wagty seň malyň bar dämi, enheme Hudaý Tagalaň mulkunda ýer bar, git halaljak ýer al-da, gurbanyň bolaýyn. Boldumy inşallah? O tasy birme agzada şondan çürüp aýdylýar. Gardaş, gara ýeriň aşagyna girmeli. Gara ýeriň aşagyna girmeli, şöpheli zat bilen göwrämizi çekmeli bolarys. Ýogsam din saklap bolmaz. Tamam inşallah. Ýene aryma. Boldy. Boldumy? İnşallah ol takdyryň hakynda şu puşany gulak as. İnşallah kän peýdalanarsyň, bolýamy? Elin aryma. Bolýar bu. Bolýar musulman dogan, bolýar, bolýar. Allah ýaragyň bolsun. Ha. Ine şenem. Barta gat boldy. Şu başyn. He? Töwerekde gatmyr daşyn çykdan gördän gör. Şeýle. Hayır inşallah. Şu başyn bize bolmady. Hawa o da bardyr. Dogrudyr. Hawa. Göreli. Musulman dogan gelip bilýär. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Hany oglan sesim barýarmy? Alo salam. Salam aleyküm. Alo salam. Salam aleyküm. Sesim Ahun ali barýarmy? gowmy? Gawy gawy elhamdülillah. Gawmy Sesin gelip dur. Howjan Hudaýa seňki de şükür sen gelýär. gowmy Ahun ali Kur'an termi? Gawy. Aýda jan haýyş etýän. Geç ýaş halyň gowmy kabul edin täze batla. Dogan kabul edin. Salamat bol. Özüňde kabul bolsun. Sag boluň. Ahun ali bir sowal ki meselen e, meniň şu wagt gurbanlygym galypdyr bir bahane bilen öýe baryp bilmändirin. Şo çalyp bolmandyr. Näme elan şony näme etmeli bolýan? Şoň gyýmatyny garyplara sadaka ber. Şu jalyň gyýmatyny şumat ýa sen jalyny öldürip sat ýa paýlasaň paýlasaňam bolýarmy ýa şoň puluny paýlasaňam bolýarmy? Öldürmek dogry däl indi. Gyýmatyny garyplara sadaka ber. Şoň gyýmatyny garyplara taksym etmeli ha. Berekella. Öldürmäň wagty geçdi ahy. Öldürmiş awalky 3 günde bolýar. Indi sen boýnuňa galypdyr. Şoň gyýmatyny garyplara sadaka ber. Men mäsuliýetim bardy, baryp bilmedim. Düşünýäňmi? Näçe bu taýda maňa zat täwil berip geldi. Aýal diýme sen meni indi öýde galjak däl sen bolmasaň. Dädem, dädem öýlerine gitjek diýdi. Dädemki aýtdy, ejemki aýtdy. Şo bahana bilen men guralym galdy. Men şo Şol ýalakda şonuň boldy. senden sowal edeýin men. Şon ýalakda sen beýtme, boýnuňa sen günäkär bolup dursuň, istigfar et, toba et. Beýtmeli, sen sadaja oturan ýeriňden manahym, obaçylaryň birine baran pul dökýärsiň, Şony wekil etýärsiň, men tarapdan çal diýip aýtýar. Aha. Hawa, şo jüre, şo jüre etmeli. Indi şony Obaçy adamdan. Hawa. Indi şony men şonuň puluny paýlasam, Tamam. garyplara taksim etsem, meň başymdan başymdan sowulýarmy şo? Hawa şeýle, sowulýar başyndan. Boldumy inşallah? Ýaşyň uzak, ahun hadi. Ben şony biljek boldum, sowalymy. Bolýar, bolýar. Allah ýaranym bolsun. Assalamu aleykum. Boldy. Misafir bolup düşmeýän ýeri bolmaýar. He? Misafir bolup diýen. Ýok, bir ýerde işläp ýördi. İşläp ýördi. Ha. Tada sorag. Bäzi malisi biri zeif bolsa, ha o jire gulak salmak gerek. Tada biri näme diýipdir bilýän, nurani boluň diýýär. Dogry ýüzüňe nur urupdyr. Doga et Hudaý Taala ýüregimi nurani etsin bilýän. Allah Taala şeýle bir ýürek bersin, her wagt her zamanda bar Allah ýada düşüp dursun. Şeýle bir ýürek bersin, bilýäňmi? Her işde yhlas bersin, ahlak bersin. Şu agay Emirdady da men gurup ýadadym. Täsmana. Gel bilen ak. Gapyny açaň, penjereni açaň. Öyle Ey çybyn indi gelermi ka? Selamu aleyküm. Wa aleyküm selam. Sag mı atıyorsun? Sahirden gawdy ama. Elhamdülillah tölemden haybat artypdyr ay. Awa uklap barýadym. Şeýle. Janyň sagmy? Awa ezbes gözleşdim. Jan rahmat jan, işiň boldumy? Ýa, bir molla hemjäni soraýarly da ýaňy. Hawa, sen sen şoň forsetini bir aý etdiň-de, sen sen etdiň şony. Henize gelen ak. Eý, gulak as häzir. Molla Hemze indi ahyr burja diýdik-de, ahyr burja dört-bäş gün bar. Ahyr burçdan soňra 55 ýyl forsat berjek şoňa. Ahyr burçdan soňra. Geljek adam ahyr burç bir hepdäni gözlejekmi jan tagsyr. Dogry. Geljek adam gelibermeli ki, men hem şol şo gije aýtdym ki, Mollamja gelip bermer diýip. Hop, haýyr inşallah. Başga sorajak soragyň barmy? Başga soragym bar, uklap barşyma ýadymdan çykypdyr, ökürip barşyma. Şeýle. Ýazmapdyryn. Hop. Bolýar da, sen hoşlaşaýyn. Tamam. Hoşlaşamaly bolýar, hawa. Bolýar, bolýar. Ýöne bir muga zat diýdim men. Bir muga bile oturyşma niýetlerinde-de bolsa, şulaň ussatlary men teýýar. Näme teýýar? Bir şert bilen. Hemze molla Hemzäň. Hä, Nebitjanyň gürrüňini aýdaýyn. Nebitjan, Nebitjandan bir kelime keple sen, düşünýärmiň? Bir laýw goýmana ejaza ber, laýw goýup bilmän ol. Sen bir kelime keplediň, derrew laýw ýakýar-da ol. Men häý girip durun laýw goýman ol. Bir Nebitjan biedep bi, bir laýw goýsun-da. Hop. Ondan soňra-da şulaň ussatlary bilen men oturyşmana teýýar. Ýöne her haçan teýýar bolanlarynda bir şert goýjak. Şo şerte razy bolsalar, men teýýar şolara. Näme şerti? Mowzu her näme bolsun. Ýok, näme şertiň bar? Şertim şo tada aýtmaly, bu wagt bolmaýar. Allah hot beriň gardaş, hoşlaşaýyn-da, bolýar. Bolýar. Şona biz amada diýdim, şert aýdaýyn. Bolýar gardaş, hoşlaşaýyn sen bu gije. Salam. Bolýar. Assalamu aleýkum. Bolýar. Bolýar. Rahmetullahyň özüne jüdägäne görä kanunlary bar. Şony aýtjak diýjekdim. Milletiň ýüregi ýararmy? Bu şertlerini aýdyp tukak gelen ha o. Seniň şertiňi aýtman milleti getirjek bolýaň. Oreli. Kim gelebilýär? Ya samadım. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam. Hany oglan gowmyň? Ahun aga gowmyň? Allah şükür. Sag aman otyrsyň? Hudaýa köp şükür. Bizem düz meýdanda Ahun aga siziň sözleriňizi diňläp görüpdi. Allah Taala kabul etsin hemmejigimizi. Sag bol. Men Ahun aga gynanýan bir zada bilýäň. Hä. Ahun aga. Jan, jan, aýda sesiň gelýär. Bir zada gynanýan nenne. Hawa aýt göräýin. Şu türkmenleri bölek bölek edip durla şoňa gynanýan men. Inşallah, inşallah umyt bar da, siz ýaly jawan oglanlar zatlar gözi açylyşyp, inşallah umyt bar Hudaý Taala bir agzybirlige ýuwaş-ýuwaş getirsin da inşallah. Bulanmasa durlanmar diýipdir. Bulanjagyna bulandy bi, inşallah ýuwaş-ýuwaş durlanyp barşy da. Ýo şo gadymky rowaly gitsele bolmaýam ahun aga. Hop, inşallah ki bolar da ýuwaş-ýuwaş bolýar. Başga aýtjak gürrüňim Bize bar. şu türk Bize şu türkmenler bir agzybir bolup bir be, begenýek diýeni şu hem her ýere aýtsaň türkmen türkmen gadymky türkmen diýsele bilýäňmi? Inşallah agzybirlik biz-de gawy bolýas keýin. Agzybirlik boljak bolsa hemmejem bir çukura tüýkürmeliler. Çukura tüýkürmeli, haýsy çukura tüýkürmeli? Hanefi mezhebe görä bolsak hemme gürrüňde hal bolýar. Şony inşallah gözüň Inşallah ki astyna alsak ahyr agybaty gowy bolsun Ahun aga. Amin, amin. Dua kyl. Bize her ahunam bolsa sylaýak. Ata babadan gelen zat. Hawa etýär. Hawa etýärsiň. Ulamalar sylan başardyňyz olar. Siz zahyry sylag hormatyny saklaň inşallah. Ýene biziň öz ahunlarymyz öz ärzeşlerini bilmeýär. Bilýäňmi ahun aga? Allah towfyk bersin. Olgumyz gynansak-da az, bilýäňmi? Görelde bolup millete özüň kök edip duranlarymyz gynansak-da az. Hä, ahun aga diýjek sözüm şody bir agzybir bolsa türkmen men şoňa begenýän bagşy zadyny bilmeýän. Inşallah. Elden gelen ederis inşallah. Agzybirlik bolmaly bolsa bir ýol tutunma bolar. Ýolda Hanefi mezhep inşallah şu düzgün bilen gitsek inşallah geljekde bir gawulyga ýeteris inşallah. Bolýarmy? Diýende şu Hanefi mezhep bilen gidip barýakda biz şu wagt içimizde Wahhabi Sahabiýa ýok. Ýa barmy? Bolar inşallah bolar. Wahhabi de türkmen zady ýok de bar. Ey inşallah ka aýrylsyn şu Wahhabi diýen millet. Bolar inşallah bolar. Elden geleni ederis. Ha bolýa da ahun aga wagtyňy almaýyn. Bolýa, bolýa musulman Menem oglum, bolýa Keýwana Allah düşerin. ýaranyň bolsun. Salamat boluň. Ey bir laýk Allah ýaranyň bolsun. Bagyşla weli sözüň ahyryny aýtdyrman gat etdim. Hawa. Musulman dogumly getirildi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sesim barýarmy Musulman oglum? Sesim barýarmy? Sesim baranakmy? Teswiriň gelýär, sesiň ýok ýa. Hop, üç neferden kän ijaza bermeýär. Assalamu aleykum. Esselamu aleýkum ahuna. Wa aleýkum salam. Sag aman otyrdyňmy? Hudaýa şükür, ýaşman gurma otyrmy? Kabul bolsun tagat-ybadatlar. Salamat bol. Jan Pälwan, soragyňy haýda? Tahir bir soragym barda. Bir nefere gurbanlyk wajyba bolmaýar, düşmeýär gurbanlyk. Ýöne gurbanlyk alynsa, şo gurbanlyk çykyp gidýär, meselem, gije ala boşaýar, be her delili gidýär şo gurbanlyk. Soň ertesi getirip bagşy bir gurbanlyk çalýar, O gurbanlygy ertesi tapylýar şonuň. Şony nahyly öldürmelimi ýa şony başa ýöne ala satsyn ýa dogry başa dogry goşup goýberse öldürmese şonuň moşkeli ýokmy? Aslynda o-da meň ýadyma düşýän zat şi, bir adamyň gurbanlygy ýitýä, tapylmaýar. Şoň ýerine boýnuna wajypmy ýa wajyp dämi? Şona bilýän, wajyp däl. Emma bir adam gurbanlygy ýitipdir. O-da bana bärde birini çalypdyr. Ýamaşjada o-da tapylypdyr. Şi ýadyma düşenäk höküm bilemak. Ony sorap berme bolýar, bilemak. Ýadymdan çykdy. Okaýan zadym. Eýlem. Aha. Hawa. Aha. Bolýar. Allah razy bolsun. Sorap bereyim. Bolar inşallah, bolýar. Bolýar. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam we rahmetullah. Bir gürrüň bar, men ýadyma düşmedi şu Bilmeýän zadyňy bilemak diýmeli. Kağıt bolýar, öňünden biri gelýär, şoň ady ýadyndan çykýar. Jan Hudaý, şoň ady kim diýip doňar. O gepe adam ýaňa özi. Şöyle de bolýar. Adamçylykdyr da. Sagadymyzda dolmana golaý bolmasa. 40 daýgy boldumy? Hop. Assalamu aleykum. Gowy Ahunjan. Allah şükür gawy. Tamatyň mı? Dem halyň armyda. Bar bol. Jan pälwan. Ýok soragym-a ýok, ýöne seni bir göreýin diýdim-da. Şeýlemi? Hawa. Men neniň-na, sen-de agam. Aý seni bir göreýin diýdim-da. Nire sen ini bolup? Gowy dälmi ha? Hawa elhamdülillah. Nireçi bolýaň? Men Ak Akgala bardyr. Şeýlemi? Dälje. Ha, şeýle. Akgalaň içinde Dälje bardyr, o obasy ha. Aşak tarapda. Hawa berekella aşak tarapda. Bilýän hawa bilýän gawy bilýän. Biz şo taýda bir taýfa da ýolma hemmämiz. Bilýän bilýän. Bir nizäk bir hap bardym şeýle bilýän. Oho mende sen domar edip gürrüňleň gulak asyp otyn agam gürrüň berýä diýip. Şeýle. Salamat bol. Allah ýoluna kömekçi etsin bir-birimize. Şeýdi, şeýdi Ahunjan. Gözüňe dönerin. Eserleriňize salam diý bolýar. Halyň. Ýok gawy. Eserleriňize salam diý. Hetmen, hetmen. Bolýar inim gözüňe dönerin. Hetmen, hetmen. Toruň zadyň ýok bolsa başardan ulaw ber. Bolýar, bolýar, bolýar. Bolýar gözüňe dönerin. Ýok, men seni göreýin diýdim bir fakat. Soragym ýok. Tamam inim, bolýa gözüň eden. Halkda goşaýdy. Bolýa, bolýa. Bolýa. Esselam. Aleyküm ve rahmetullah. Hawa Jillahun metjidiniň ýanyna öňräçik bir tarap şeýle teşkil bolup baramyzda bir näçe täne ýolma ony men dädem zadym tanýanda ki palanyň ogly sen diýip durdylar. Bir geldim näme şu oglan ussat. Şeýlemi? Bilmedim. Gadym pompelini goýan ogly. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Salam atıyorsun. Ahun näde gowy mahal? Allah şükür gowy. Gowy näde? Şükür Hudaýa. Ahun näde bi meň bir doganym bar. Hawa. Näçe gije bär özüm-ä özüm bi goňşulardan-da ýatyranak gije bir gygyryp ýö bir Hawa. Näme boldy han gygyryp gurban boldy? Onam bilmeýän, onam birki däne ahun diýdi, Marawadan men, birki däne ahun diýdi, jyny bardyr diýdi, jyn, jyn alandyr, ýeke ýatýar dagy gije mujerret bilýäň. Şeýlemi? Muny Ondan ehtimaly kän eşidýäňmi? Muny ehtimaly Hawa. kän, 199 muny jyna eýläpdir, eşidýäňmi? Hawa. Jyna eýläpdir, osam şuny şi kümmediň özünde, kümmediň töwereginde dos-oglanlar bar, tanyşlar bar, okyýarlar, zat etýärler. Soňam telegramdan ýa whatsappdan peýam ber, Ýa SMS iber men saňa şumarasyny ibereýin inşallah. Bolýamy? Aý goňşulardan-da goýanak ahun nädip eslen bize bir abraýymyz alyp gitdi beter bir agzyndan dogry zat-da çykanak gygyryp özde bir jawan 40 42 43 ýaşynda heýwere ezýet berýärler onam seniň adyň berdile ahun merdani bilen seň adyň berdile şula diýdile şeýle şeýle bolsa açyp berýä diýdile bilýäň. Menä dogrusy ol işiň başynda meň hä ökdeçiligim ýok, eşidýäňmi? Ýöne şo Mufti Merdani bar, başda-da bar, Kümmeziň töwereginde-de adam bar, Äliabadyň ýanynda adam bar. Inşallah sen soňra maňa sms ber aga, men şumarlary ibereýin saňa, bolýamy? Şony iber-de gaýrat et, Taňry ýalkasyn ahun näde şony gaýrat et. Sms et aga, bolýamy? Sms et inşallah ibererin inşallah, bolýamy? Bolýa. Şu maraňy aýtsaň maňa heý görüp ulakan bir haýyr iş etýäňdä. Çün hemsaýalardan ezýet berýär ahun. Ýaz musulman dogan sefr nokta ýek. Nokta ýek. Nokta ýek. Konsel heştade penç. Dur birje lähze ahun näde. Haç etme. Nokta ýek. Konsel heştade penç. Sefr nokta ýek ponsedo. Haştady penç. Hawa. Siýono şesýek. Siýono şesto ýek. Saňa peýam beraýyn. Noh sefr nokta ýek ponsedo haştady penç siýono şesýek. Dogry däl? Ahsan. Peýam beräý inşallah. Çaş. Boldy taňry ýalkasyn. Şondan wagt alyp berseň bir olakan bir Görüşürüz inşallah. Bolýar. Bolýar. Taňry ýalkasyn inşallah. Toýuňda baraýly. Ýazgylara baraýly. Öňküňkiräk ýalak bolýar. Kim öňki soraglar? Tada är heli bor sorapdyrlar. Zenananyň maly bar, zady bar. Gurbanlygynyň puluny men bermelimi diýýärler. Galypdyr ikiňiziň arasyndaky gürrüň. Sen adamsy bolup, gurbanlygy satyn alypdyr. Men seňki diýseň, o-da ýene şoň maly bolýar. Şoň çaldygy bolýar. Öz malyndan çalsa, öz malyndan çalsyn, ýok başga biri kes, sen bolýaň, zenanaňa berýäň, o-da şu ýene şoň maly bolup aýlanýar. Şeý dälmi? Parh etmeýär. Galypdyr öz araňyzda nä pul oňuşsaňyz, şo pul edersiňiz inşallah. Oň bir müşkili ýok. Başga Näme eken? Ýok, bu taýda bir öňkümiz ýaly sorag ýok. Agaý Wahide Namdar. Ýok, kuntur gursa töwerekde häkide bir daşaryň gözi törde çykman. Näde adam? Nurlahyň özüne aýdar. Törde yşyk bolsa şu taýda trans bar da, şu transyň häkişi bolmasyn men bilýän. Hop. Ýörmek ýerräk boldy. Üç nefer gurtdyk, ijaza beren akmyň. Hop, musulman doldum. Bargymda gatlyk sebäp bolýar, näme? Onda edape ijaza berjekkä ýarak bolýar. Sagat näçe boldy? 13 dagyga galdy. 13 dagyga galdy, bir sagadyň dolmak soňra. Bir göreýli, gelebilýän barmy? Men gerkez. Ýolma halýamyka? Esselamu aleýkum. Stat ýagşymy, guruň sag-amanmy? Ýakup jan, gowmy? Öňki bölek Elhamdülillah. Öňki bölekde geldim diýen sesim barmadymy, nätdimi diýende. Ýo ýo sesiň geldi, sesiň geldi. Hawa, şonda men aýtdym, ýöne soňra yzyndan gulak asdym-da, şonda gat boldy diýende, sözüm kamyl bolmady diýende. Aýda sen, aýtjak sözüň aýda. Molla. Hawa, şo Molla Ahun eke geldi arym. Şol bir gürrüň aýtdy-da, halal sünnet bilen diýdi, bedgat parh etýär diýdi. Biz diýdi, hylaf sünnet etýäs diýdi, mesele gaýra gaýrak gaýrak ýatman diýdi, ilerik ýatýas diýdi, hylaf sünnet etýäs, emma bedgat diýme diýdi saňa bilýäňmi şony? Hawa, hawa. Hawa, biz aýt, men aýtjak bolýan, biz halaf sünnetden şu wagtky Türkmensährada halaf sünnet iki edip durlar, şondan sogap hantama bolýarlar. Gürrüň şu tada. Sen ilerik bakyp, aşak bakyp, ýokaryk bakyp ýatýaň, ondan sogap hantama däl ahyry. Şu wagt äleken biz öz bilşiň ýanak biz 70-80 däne dady ýaňky bedagatlary men Allaň towfygy bilen özüm taýp etdim, ýazdym, özüň habaryň bar. El, elbetde bir sirileri, elbetde bir sirileri hurafat oň bedagata girmeýär diýende. Derhal surat bir nemunasyny şu wagt aýtsak, bir nemunasyny aýtsak şu wagt ýaňy geçdi posuk diýip bir zat bişirilýär. Bir gün iki gün öňçegi. Şo possugy iki obalar hemsaýalara aýlaýarlar, şondan sogap hantama-da galyň pahyr. Şony sogap diýip etýär. Ýa surat iki halap sünnet da şol. Şo halap sünnet iki şondan sogap hantama merdum. Gürrüň şu tada bar diýende, şony bir gaw agtarmaly diýende. Elbetde Ýakupjan wede possuk bişirmekligiň hakynda oňa bak halal sünnet diýmeklik gelişmeýär. Näme diýip? Çünki o taýda sünnetden hiç zat ýok. Sünnetde o taýda hiç zat ýok. O bir türkmeniň däbi-de bilýäňmi? Türkmeniň däbi ki oň mukabylynda sünnet ýok. Bedgat nirde bolýar? Halal sünnet nirde bolýar? Sünnetde bir zat bar. Şoňa ters gidemizde bolýar bilýäňmi? Postuň gürrüňi eger lazymy bilmese-de, hetmin bişirmeli diýmese-de, oň gürrüňi oňuşyp bolmajak zat däl. Ýöne şony bir mysal diýip aýtdym da, men derhal surat sünnetde ýok zatda aýtşyň ýanak diýemde. Sünnetde ýok Salamat zaten bol, halas gözüňe zatdan döneýin. hawa. Şony aýdaýyn diýdim diýende. Başga mesalla kän ýani ýaňky aýtýan gürrüň tekmillejek bolup. Boldy gözüňe degsin. Allah kabul etsin. Bolýar. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Aleýkum salam we rahmetullah. Rahmetullah munyňyzy alan. Jazakumullah. Musulman oglum, sen sesimi eşitýäňmi? Sesimi eşitýärsiňmi? Sen kendine doda goýar. Sesim barýarmy? Sesiň gelmändi agay Behmen Gerkez. Gelmändi musulmanlygyň sesiň aýyrdym seni. Bu gije geň bir live boldy be. He? Sahel. Hasbiyallah. Bir hacı etimizi epişip barandyr. Sade demli diýmedi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sag atyrsyň. Abi sap gowmy Allan? Alhamdulillah gowy. Gowmy halyň? Bagyşla da ýüzüm görüp ýetip bilmeýän. Jan Pälwan haýyş etýän aýda. Sag men şi şu wagt küýner gözläp dur bir zat aýtjak bilýän. Jan. Ol adamlar ekeş gabryň azaby meselen o dünýä dogry ynanan akla. Men öz gulagym bilen eşden zadymy aýtjakda şony men kiçijikam Töwre şu 7-8 ýaşymdakam gitdim dostumyň eline saýrylyp tutdy. Ondan şoň gabrynyň başyna bardyk habysap üstümde Allah bar. Ýalan allamak. Ben ondan sonra gabryň başyna baramyzda habysap şoň içinden bir sesler geldi gardaş hey. Asyl bu dünýä hiç merbut de. Men ne eşitdim şoň sesini şoň asyl bir göňe bir däl gaty göňe bir däl şiwallaň özlerden gorkaýa şon şoň set beraber de şunjure. Ondan o ýoldaşym da eşitdi şoň indi şoň ogul eşit bilýän ondan şu gorkuşymyzdan bara bir bir gaçyp gitdik gardaş häzir bara men häzir şun ömrümde häzir ýadymdan çykanak şoňa diýen Allah Tagala her kime eşitdirse eşitdiremez gabryň azabyny ýöne biz bihuş şysak bolmadyk şonda men onjaram bilmeýän gorkmadym bir näçe bolýar şonuň üçin towziýa edip biljekmi gabryň azabyny Hawa-da we de Gögüň göferde aňryk bärik togalaýar bilýäňmi? Şonjyra eşitdim men. Allah tebarek we taalaň atly suratynda gabry azaby bendelerinden basyryp goýupdyr. Bäzem bolýa, Hudaý tebarek we öz barahulada haýsy bir hikmeti bardyr, bäzem bendelere şu eşdilýär. Nälekem ştada Maşat ahun diýip biziň bir dostumyz bar, oň ýaňky Näme oň ahunyň ady bir Antuga ahun hawa. Antuga ahun diýen şoň bir däne bar ahyn gudasy bar. Onsoň şu ahun aga-da şi hojalaryň bar ahyn şu gapdalynda bar ahyn ýaňky Behawetdin diýip bir at goýupdyr-da gabrystan. Şoňa baranlarynda şo-da süýrüňler tarak barypdyr. Allah gorysyn şoňa-da bir zat eşitdiripdir-le, dodaklary uçuklap zordan çykaýypdyr. Şu ahun aga men özünden eşitdim. Onsoň o dünýäň O dünýäň hakynda näme? O dünýäň haklygynyň hakynda, o dünýä ynanmaklygy gerek galsa, oňa Hudaýtagala milliarda-milliarda delil goýupdyr. Ýöne bir azajyk oýlanmaklyk gerek, Hudaýtagalanyň towfygy gerekdi, adamzat ýüreginde iman otursyn. Ýok, emma ulakan gudratçy meni seniň özümiz Hudaýtagalaň özi Kuranda Felýanzuril insanu mimma hulik Ynsan kyýamata ýagyn etjek bolsa gözlesin Allatagala ynsan nämeden ýaradyldy diýýär. Hulika min ma'in dafik, ol ýaradylyş şol böküp çykýan suwdan bir zerre suw, şo bir zerräni-de bir zerresinden ýaradypdyrlar. Ýahruju min beýni sulbi wet-taraib, ol suw nirden çykýar? Erkek adam biliniň arasyndan, zenanaň gursagynyň arasyndan. Onsoň näme ýa Allah? Allah Tagala ýagyn etdimizden soň näme diýýär? Innehu ala raj'ihi lekadir. Bişek şol Zaty ki bizi bir damja suwdan ýaradypdyr, şol öwürläp direltmeklige ýüzde-ýüz kadyrdyr diýýär. Oňam O dünýäň haklygyna hiç bir kuçuk terin ganymat akylly adama şek edere ýer ýok Hudaý saklasyn. Şoparym. Awa şony aýdan idimde bilýän. Boldy garwazym Asyl şu ýadymdan çykanak heý göre. Boldy eliň alma Hafiztap. Eliň alma. Jazakumallah. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Hop, Usman doganım. Bir medeni bolup bardymy? Näçe daýgam galdy? Dört daýga galdy. Peýda peýda bir bendede gelibiljek bolsa. Hawa, göreýli. Şulaň içinden men kimi gurmagymy goýupdyryn. Arkadaş diýip biri bar. Bir şuny guraýly gelýär. Esselamu aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Salamatsyzmy? Şükür elhamdülillah. Hafız sahip gurumçylykmy? Ustad Aziz. Gowmy hal? Kabul bolsun taatly ybadatly. A men ýo derhas berip goýdum şu wagt. Jan men şu antin bermeýän gelmeli bolýan şu dagyň başyna ýeme antin berer ýana kadar. Muhammed Beg Muhammed mi? Intizarym da ýokdy. Ustajan ýokaryk getir günni. Wagt ýöne bir armallagwat bereýin diýdim gara gözüňe döneýin. Duada boluň inşallahu taala. Beg Muhammed. Sen Fuat, saňa ýalkasyn, Allah kabul etsin. Amin şöý diýip garap Mustafiz bolýas ussat, mustafiz bolýas. Fuat arzu edep ussat, bagşy geljek oglanla da bolsa bir mahal men wagt almaýyn. Allah kuwat bersin. Hetmen duada boluň inşallah taala. İnşallah. Esselamu aleyküm we rahmetullah. Esselamu aleyküm. Aleyküm. Muňa Beg Muhammet diýerler. Tehran işleýär. Hop musulman doganlarym bagyşlap olyň kemçiliklerimi maaf edeweriň. Bir mende boldy. Öýde-de myhman-da bar. Inşallah täze oturyp çaý içmeli inşallah. Feýlen Allah kabul etsin bu gijesi boldy inşallah. Esselamu aleýkum we rahmetullah.